Hormatly azalarna nesip edenden bugünkü tanıştyrjak bolabymyz 2023-nji ýyl maşin Halici paket Camry panorama 3.5 motor. Ne dostlar ýagdaý sesleniji aratsajy. Ene. Kime gerek bolsa dostlar amatlyja bahasy amatly. Maşinimiz 3.5 motor. Limited edition. 40 ýyllyk ýubileýe bagyşlanan dostlar. İçinin salon, reis salon. Ручка заводской никель. Через салон. Климат-контроль, беспроводная зарядкасы. Idinin заводской сеткасы var. Yukarıda yankışmada panorama. Bäde rejimler zatlar var, avtomat korobka. Geçim yol dostlar bar ýogy. Ine 50.000 kilometre geçen bir kırıklıktan yanına bağ olsa 20 king onjayı. Model 23 modeli gitdi. Idinin ýagdaýy. Diska pakryşkasy hem täze. Muma maşinimiz arasy, maşinin paket sürülün. 3.5 motor Halici Camry sorayanlar üçin bahasy amatlyja ýüzünden ömrümiz belli geçer. Nesip bolsa jaňyş gelip bilersiňiz dostlar. Sag bolun.